Salam edilişler tağaman oturunmusunuz. Biz sizin her biriňiziň arsgally, bereketli, döwletli ojokluňyzda janyňyzyň tag başyňyzyň dik bolmagyny, Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylyna, arkada prezidentimiziň saýasynda tutýan tutumly işleriňiziň ilmi-dama, rowaçlyklary beslenmeýän arzulap, aýdym bolup galaýan atly gepleşigimiziň ýene bir sanyna seretmäge çagyrýas. Mehriban watandaşlar, bugünkü günü medeni mirasymyzyň aýrylmaz bir bölügini öwrülen aýdym saatymyzyň durly öwüşünleri barada Halipa Töre Şabasanowyň berjek gylykly gurrunlaryny size ýetirer. Gahman arkadağımızın sayesinde Nevtkal toplumynyň medeni şöwrlük merkeziniň ussat aýdymçylary, bugünkü günü ussat sabanlary, döwrümizin ötüşlerini özleriniň sesini goşýarlar. Iň gadymy aýdymlarymyz halipalaryndan öwrenip, häzirki günlerde tele ýaýlymlarynda, radio ýaýlymlarynda ýerine ýetirýärler. Bizem elbetde bu döwredilen aýdymlar barada söhbet edýäs. Aýdymlaryň taryhy barada, aýdymlaryň gelip çykyşy barada gepleşiklerimiň her gerek sanlaryna ussat halipalaryň hut özleri bilen söhbetdeşip bolýar. Ene gepleşigimiň şu gerek sany hut şol nukdaý nazardan uralyp halipa şähertlik ýoluny ýöredip, ýaşlaryň arasynda gowy aýdymlar ýerine ýetirýän Türkmenistanyň Nevtkal toplumynyň medeni şöwrlük merkeziniň aýdymçysy ussat Töre Şabasanowy çağırdyk. Töraga hormatly prezidentimiziň taýysyny ählimiziň döretmegi üçin, işlemegi üçin ul mümkinçiliklerimiz bar. Ilki bile söhbetdeşligimizi Gahrman arkadağymyň şu döredän mümkinçilikler esasynda bir boýsunçly gurrunlagyňyzdan başlasak. Gahrman arkadağymyz biz medeniýet işgärlerine mümkinçilik döredip berdi. Diňe işlemek galýar bize. Men şu Nevtkal toplumynyň işgörlük merkezinde işleýän biziň medeni işgörlük merkezimizde täze şo studiýalar, täze şol ses ýazgylary bize şunýalaky mümkinçilikler döredip berdiler. Bize mine şo taýda halipalar we şähertler we ýaş oglanlar, ýaş gyzlar şular bilen rahmet çekip ber, aýdymlanmady şol studiýalara girip ýazyp peýdalanyp, o ne Türkmen halkymyzyň her bir toýda bararamyzda joşun bilen çykyş edýär. Bize diňe işlemek galýar, şu halipalardan miras galan aýdymlary işlemek, täze üýüşün berip, täzeden bir halka ýetirmek biziň borjumyz da gönden göni.
Mehriban gahrman arkadamda sağ bolsun aýdýan sungat işlerlerini sarpa oýup şahyr paýlaryny ýapdyk. Sarpaly sungatumyz galkynýa. Elbetde bu sungatumyz galkındyrmagy hem gahrman arkadamyz mümkinçilikler edip berýär. Sözüňizde belläq geçdiňizde bir medeni mirasymyň gymmatlyklarynyň bize bir galyn gowy aýdymlar bar diýdiňiz. Bu aýdymlar ýerine ýetirmeklik üçin, bu aýdymlary häzirki günlerde bir halipa sazanalar bilen işleşmeklik üçin siziň bir okan mektebiňiz bar. Halipalardan alan sapagyňyz bar. Sungat ýoluny ilkinji günlerden, ilkinji basganjaklardan bir eliňizden tutup sizi öňkü basganjaklara çykaran halipalar bardyr. Elbetde notaň bilen aýdym sasyny odun öwrenmeklik bu uly bagyt. Sebäbi häzirki günlerde gahrman arkadagymyz biziň ählimiziň gadymy sungatymyzy özleşdirmegimiz üçin häzirki günlerde bir ýaşlary ýetirmek üçin, halkymyza ýetirmek üçin ul mümkinçilikler bize döredip berdi. Dogry aýdýan. Şu ýaşlygymda şu mektepde bir höwesim bolup şu aýdym sazym molumyň ýoşadan onuň bir sesimiň baglygyny şonu molum diýdi sen okasaň gowy bolar diýip. Şonu onuň menem aşawada gelip şol ýanky saçlyk mektebi bar Daňatara Öwesfadyna. Şoňa okuwa ýerdim. Men şu ılımy sapaklary almadymdan öňem şu Aşgabat şäherine Milli Täşmilat adynaky filarmoniýada men halipalar bilen gabatlaşyp şu taýda azjyk tejribe aldym. Sebäbi o taýda toparlar hatda. Desan topary, onuň güneş topary, Ustad halipamyz Gurban Ummanov şulary görüp şulardan aýdyşyndan ýanyna bolanda başka täsir bolýardy. Şu halipalar görüp şulardan tälim alyp diýdiler saçlyk mektebine girseň hasam tejribeň artar diýip sebäbi şu sungat älimine iteri beren mesalan halk artisti medeni şahry opera artistimiz şol diýdi töre diýdi sen nidi şu saçlyk mektebine girseň has gowy bolar. Men saçlyk mektebine girdim, onda da 4 ýyl okudum. Sebäbi şol saçlyk mektebinde de ýekelikde aýdylýan aýdymlar da şol ýanky Sadurwalyň ýanyna. Munda da meň mollum Çar Sapar Muradowda okudum. Ustad Halipa mollum sungatyň iňçe sırlaryny öwretdi maňa. Sebäbi sungat diýilen zatda näçe öwrenseňem az-da. Serhet ýok. Serhet ýok. Şoň üçin bu zatlaryň hemmesinde halipalar bar da. Indi şu wagt ýekelikde aýdym aýtmak boyunça ýürüýte sapagalym diýdiňiz-de şu fakultetde okapsyňyz Çar Sapar Muradowda. Elbetde size aýdym sasyny oduny öwredýän wagty sapak geçen pursatlaryňyzda bir vakal sesiňiz açyk görkezmäge mümkinçilik bolandyr şonda. O sebäbi hökman şol ýanky saçlyk mektebine ýylyň ahyrynda jemleji konsert bolýardy şonu. Kim saylanan bolsa, hani aydımçılardan ya üflem çalınyan yani piyaninodan şunyalı o hemme bu gurallan bir saylanýar da. Şonu da men ýylda saylanýardym. Onuň şu bizim teatrymyzda ýylyň ahyryna hökman şol bir aýdymy ýerine ýetirýärdik da. Vakal sesinden. Hemme kompozitorlar Aman Agajykow, Weli Muhadow, Nur Muhadow hemme kompozitorlar adyny agdasan bular känna. Sebäbine Daňatar Hydyrow hemmejesi gelýärdiler şol konsertin jemini dinläp netijesini görmeliler mollumlaryň bir ýetişdiren miwesiniň dogrydan. Dogry aýdýan şol miwesini görmek üçin gelinýär da onuň her kim görkezýär da şo taýda ustatlygyny. Onuň şol ýylyň jemi bolýar. Alýan aly meýdany şol sahna çykýan. Ödüň görkezmeli ha? Ödüň görkezmeli. O taýda da ustatlar, kompozitorlar şularyň öňünden geçýän da sen. Ýöne näle bolany şol bir özüňi ýetirmeliler, özüňi
Sahna medeniyetini bilmeliler. Medeniyetini bilmeli. Şu zatları biz öğrendik. Yani şu taçılık mektebinde men ilki aydıp başlayan aydımlarım hüvü sülen Ustad Halip olamızın ne Recep'in sağdına Anadolu'dan kekilvan sözlerini şol yankı gülüm gözledim senin deyip aydıma. Şol aydıma ayttım yerine yekelikte şol yılın cemim olanlar. Sebebi oğdan aydımlar aydılya. Adamın, halkın bir yüreğine orun tutan goşgular aydym edip yerine yetirmek elbette hemmenin buysondur ya da. Güneş nurun saçına, bakır güller açana, sayrap kuşlar uçuna, gülüm gözledim seni. Sayrap kuşlar uçuna, gülüm gözledim seni. Baktım benim dağlara, terçeminli bağlara, gillenem kanamana, deyip büyürdüm seni. Gillenem kanamana, deyip büyürdüm seni. Yollardan uzak ilerden gülenipli kollardan gülüm gözledim seni. Gülenipli kollardan gülüm gözledim seni. Yürek ağlar bülbüller, yarım gülün mebillen, kara güller içinden, gülüm gözledim seni. Kara güller içinden, gülüm gözledim seni. Kara güller içinden, gülüm gözledim seni. Men belläp geçirmeli kompozitorlarımız var da şu Aman Ağa bilenim ken okan orunda gavatlaşıp bir maslahat sorap Aman Ağa'dan Aman Ağacıkov gatı ustad kompozitor yılın doğamına cemleyici konsertinde şu Aman Ağacıkov'un aylaşam diyen aydımını aydıp verdim. Ne olan bir o yerine düştü. Sebebi şol yılın cemi olanla şol aydımı aylaşam aydımda men Aman Ağa'da şu bizde okudiyat da onun Aman Ağa şunu men yerine yetirýän bolýan kıyım olmasa gelip dinleň diýip maslahat berýär boldy. Onun şol aydym Aman Ağaň göwüne ýeten soň sadyny ýazan şol Aman Ağa bolan soň şo yılın jeminde de özüm oturýardy. Onun şol ýanky sahna çykyp yerine yetirýän bir adam buýsanýan da. Sebebi şunu ýalyky büyük kompozitorun aydymyny aýtmak, şo dinleýän oturýar kompozitor. Soň başına çıkamızdan soň özüm gelip mutluya goýaýtdyň. Onun hasam bir adam ganatlanýar, o hasam joşotun gelýär. Aydım sarım, alkış ettin ovalı. Ayrı için ay gördüm, kayıp bully bu derdim. Kalbimın halisin, hanı sultanısın, adına bir kurban. Senin sapan için, senin vefan için bir sebep mi var mı? Senin sapan için, senin vefan için bir sebep mi var mı?
versin yaş yüreğim yanımda ey canım mehribanım tüyü o dey canımda kalbimın hanı ki hanı sultanı ki adına bir kurban senin sapan için senin vepan için ölsem etmen armağan senin sapan için senin vepan için ölsem etmen armağan arzu ettim ken karıştım insana ak melekler pek melekler toyvini hayran sana kalbimın hanı ki hanı sultanı ki adına bir kurban senin sapan için senin vepan için ölsem etmen armağan senin sapan için senin vepan için ölsem etmen armağan kalbimın hanı ki hanı sultanı ki adına bir kurban senin sapan için senin vepan için ölsem etmen armağan senin sapan için senin vepan için ölsem etmen armağan ölsem etmen armağan ölsem etmen armağan Aman Ağacıkov bir näçe ustaatlaň, bir näçe halipalaň, bir näçe operanın artistlaň aýdymlaryna bir saz ýazan halipa. Elbetde hemmäňem ýüregine orun alan sazlary häzirki günlerde ýaşlaň ýerine ýetirmegine dawarlanýar. Mehriban watanymyzyň toý bayramlaryny bezeýän aýdymlaň bir näçesiniň sazyny ustad Aman Ağacıkov ýazdy. O halipa bilen işleşipsiňiz, wagtyny döredipsiňiz. Inni 1987-nji ýylda Türkmen Milli Konservatoriýasyna bir okuwa başlapsyňyz. Elbetde bu ýerde hasam talap güýçlidir. Ustadlar bar o ýerde. Öňküden emmeter işlemeli, sesini türgünleşdirmeli, halipalaň gözünden geçmeli. Men daňatyrygy tamamlap şu Milli Konservatoriýamyza häzir Maya Kuliýewa adynaky konservatoriýaga girdim. Şol konservatoriýaga girenden soň hasam talap güýçli bolýar. Onuň hasam muňa çemeleşip urýan sebäbi şo taýda hemme aýdymçylarymyz bar da, Aýdawdy Gurbanow, onuň ýanky Maya Kuliýewa, Medeniýet Şahberdiýewa da bar, Muman Nur Meredoviç, şu ustad halipalaň hemmesi bar da. Ne Atayel Garýady, ýanky Gurt Nazarow, Muman şu opera saz alemine ustadlar bilen men gawatlaşdym, mesibem çekdi da aýtmaklyň özüm bir bagtda. Sebäbi men şu halipalar gördüm. Şolaň öňünde de sunuwatymy kämilleşdirmek mesele etdi da maňa. Men özüme bagt bilýär. Şu halipalar öňünden geçmek gaty kyn. Notalar bize öwredilýär da, bütün dünýä operalary bar da, şolaň bir bölegini aýtmaklyk, ýerine ýetirmeklik sebäbi ol gaty
talap bolýar da, Awa. şol moğolumlaryň öňüne. Bu institutda şol ýanky okamda da, munda da men moğolum Çar Saparmuradow okutdy. Şol ýanky nota diýeňizde bir zat bar da, şol notada sähel ýalňyşdyň bolanyk. Sebäbi şol nota öňünde goýulýar, şol nota boýunça aýtmalar. Sebäbi şol dünýä ýüzüniň aýdymçylary şol nota bilen aýdylan soň biz hem şol ýalaky inçe sırlaryny öwrendik da. Şol notany ýalňyşdyň bolmaýar. Töraga şu ýerde bir sowal. Wakal aýdymçysy bolmak üçin esasy aýdymsasyň odun ilmi tarapdan öwrenmek zerurmy? Hökman. Zihni adamda ýaşlykda döreýär da. Hawa. Zihni adamda 90 ötürün bağ bolsa, şoň 10-syny ýüzetmek üçin sen ilim almaly. Hökmanyň suratda. Sebäbi ustad adamlardan, ustad halipalardan sen tejribeli ýaňolynyň yüz götürüm bolýar duruyor. Şumatky okuyan oğlanlar var. Şular ilim alandan soň hasam başgaça bolýar. Sebäbi şoň inçe sırlary var. Şu notada da 8'lik diye ya 7'lik şunyalaky sanlar. Şolary sen aýdyp geçmeler. Çaltama, hayalanma. Şolary öwrenýän bolýan, onuň saňa şol ýanky yüz götürüm bolýar da bara. Seni hem hemme zady bilýän ýa. Ha, muny alamaýdylýan ekeni. Sebäbi şo halipalar öwredýär da. Nota boýunça öwrenende dünýä ýüzünde de sen arkaýyn aýdy bilýän da. Öňe nota goýulanda. Şol ilim, bilim, şoň hemmesi şoňa bagly. Zihniň üstüne ýetirýär. Zihniň üstüne ýetirýär. Onuň sen arkaýyn saklada özüň arkaýyn duýýar. Hawa. Töraga, indi söhbetdeşligimiziň şu ýerine bir wakal sesinde watandaşlarymyza aýdymlaryňyzdan ýerine ýetirip berseňiz, elbetde hemmede de gyzyklanma dörendir. Wakal sesinde haýsy aýdymlar halipaň sesi üçin has owadan bolýar kady. Şu any berdi halipaň aýdan aýdymma da sen neneňsi däl gyzyp şonu ýa-da ýerine ýetirip bereň hem gözler bilen. Tapdım gördüm ellerdim, fin yılgırdım almadım. Tercih etse gül verdim, ken yalvardım almadım. Hep de geçti ay geçti, bir kadar salmadım. Parçası yalığı aşık kalbim adına aydınlardan dolu Senin don yüreği duymam bu halı Laçindi uçur yaşlı, sevdiğim geçir yaşlı. Kaçma güzel, kaçma gel, bizim geçir yaşlı. Kaçma güzel, kaçma gel, bizim geçir yaşlı. Parçası yalığı aşık kalbim adına aydınlardan dolu Senin don yüreğim duymam bu halı Kurban edin adımın, yanım yaman odımın. Bir nazar sal alağı,
telve olyan yadımin bir nazar sal alıgı telve olyan yadımin sen dedin sidenini ay parçası yalıgı aşık kalbim adına aydınlardan dolu Yiğitenim don yüreğim duyma mı bu halı Yiğitenim don yüreğim duyma mı bu halı Aşık oldum gel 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 seninle yanıma Senlik yarı seninle yanıma Şeril gel gel bu derdimi Aç birden o bak dünyara Ne diyeyim o bilir bilene Yanaklarım gelir nur saçıyla Yanaklarım gelir nur saçıyla Saçlarım çartarıp iyiden saçları Kaşlarım yari yari yayotun Bakmalayım o bilir bilene Ne diyeyim o bilir bilene Didim hür gel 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 nar gülümü Ey nar gülümü nar gülümü Kara saçın gel gel açı açı Didim hür gel gel nar gülümü Kekillerim ho açı açı Yanaklarım gelir nur saçıyla Yanaklarım gelir nur saçıyla Saçlarım çartarıp iyiden saçları Başlarım yari yari yayotun Bakmalayım o bilir bilene Ne diyeyim o bilir bilene Ne diyeyim o bilir bilene Ne diyeyim o bilir bilene Size köp sağ olsun aýdýas. Ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin elbetde aýdymçyň öz sesini
özünün bir alyp barýan ýoluny gawat gelýän bir aýdymlar bar-da. Siziň hem sesiňiz häl estrada ýoluna da dinläp gördük aýdymlaňyzy. Wakar sesiňizde de bir näçe aýdymlaňyzy dinledik-de. Siz bilen bir gawatlaşan toy bayramlarymyzda dutar hazır oluny da aýdymlaňyzy dinlemek bize meser etdi. Aýdymçy aýdym aýtmaga başlanyna öz ýoluny goýmaly hökman. Ýöne siziň ýoluňyzda, siziň öz sesiňizde, öz zihininiňizde Türkmenistanyň halk artisti Anneberdi Attan Fogoriýas biz. Doğru belläp geçdiňiz. Sebäbi men ýaşlykdan şu Anneberdi Halypany teleýaýlymlarda dinläp, şoňa özüm umman çağırykdan hem ýykynly edip, onuň şu Halypanyň aýdymlaryny bildigimden, başardygymdan ýerine ýetirýän şol ýanky aýdyşym ýaly şol okuwam gutorumda mollum diýip da şu özüň aýdyber, nähili aýdasyň elde diýip şu öz göwnüňe sygýanyny ediberim diýip onuň şol ýanky bizim notalarymyzy ýaýan bilir. Şol notalarda da şu gaýnawlar bar. Hökman şonda bellenip geçilýän ekenna. Onuň şu gaýnawlary, rahatlary ulanyp şu Anneberdi Halypaň o ýoluny bir ýitirmän bir başardygymyzdan dowam edýäs. Şu Anneberdi Halypaň TV sesi zehnim maňa siňipdir. Men sebäbi aýdymda şu ýaşlykdan diýene özüm bir şu Halypaň ýolunyň aýdy biläsem diýip höwes etdim da. Özü bilen duşmak meser etdim. Anneberdi Attan soň. Özü bilen bir ýerde duşdy, toýda duşmak meser etdi da. Ýekece gerek, onda da bir özüme bagtyldım da. Özüniň siziň sesiňizde garaýşy nähili Halypaň? Ýöne aýdymda şol ýanky maslahatyna yetişmedim da. Eger maslahat beren bolsa maňa men öňünde aýdyma ýerine ýetiren bolsam, belki mundanam gowy aýdardym. Hasam tejribem artyp maňa bir Ýollaryny, uğurlaryny size aýdardy. O ýollaryny, uğurlaryny aýdardy. Men hasam bir ýerine ýetirerdim. Mehriban vatandaşlar, eri arkadağımız medeniyetimiz we sungadymyz gülledi ösürmäge goşan ussat halypalarymyza buýsunmagy hem gowunmagy hakkydyr diýip belläp geçýär. Hormatly prezidentimiziň saýasynda bugünkü gününe ussat bagyşlarymyzyň ýoluny ýöredýän ýaşlarymyz, häzirki döwrümizin ussat halypa aýdymçylary aýdymlar ýerine ýetirip ýaşlary hem görkezýärler, öwredýärler. Halypa şäherlik ýoluny dikeldip beren gahrman arkadağymyzyň saýasynda bu aýdymlar döwrümizin uwat bolup ýanlanýar. Sagymçyly güllük ehrab ol sana mehriban balam diýip uzunlar ýetirdi seni.
gelir Alin van güller seni zan Hariplar dinler seni Halipan sesini sizin aydımlarınızı dinlemeklik elbette vatandaşlarımız üçün deysen yakımlı. Sebep anı verdi attan fon yerini yetiren aydımları
elbette hemmänem bir yüreğine coşkun berýär, hemmänem bir yüreğine ýaşaýan aýdymlarda. Indi sizin tebiği diýeňizde gow aýdymlar ýerine ýetirmeklik üçin elbette size coşkun berýän zat bolmaly. Sizin zihiniňiziň üstüne hassa bir coşkun paýlaýan, size bir ruhly lezzet paýlaýan zat. Şu ýurtda hemme mümkinçilik döredilen mehriban gahrman arkadamız döredip berdi. Şu sunut alemine diňe işlemek galya, diňe halkymyza hyzmat etmeli. O täze aýdymlary, şu öňkü halipalaň aýdymlaryny täzeden öwüşün berip, şul aýdymlary şeýdip işläp bir halka ýetirseň, halkdan bir sag bolsun alýan bir adama şon ýalaky ilham joşup işläsin gelýär. Okan nurlarında da şu halipa molumlar şunu şulaydym gowy ýerine ýetirdiň, şulaydym gowy aýtdyň diýen o hasam Ganatlanır ya da ganatlanıp bara hügüsün artýar da adam eýem özüne jogapkärli duýýar da. Şu halipalar diýen olsa mınnynym bir gowy edip hasam bir gowy ýerine ýetirenip begenrenip ilham joşýar da adamda. Maya Kuleva adyna Türkmen Milli Konservatoriýamyz tamamlanyňyzdan soňra sungat ýoluňyz, döredüjülük ýoluňyz Nevit Gaz toplumynyň medeni şeýurlyk merkezine getiripdirdi. Bu ýerde de deň duş halipalaryňyz bar. Sizden uly ustad sadanly halipalaryň zähmet çekýärlerdi. Elbette bu sungat ojagyna da size öwrenmäge juda zat köp bolandyr. Doğru belirtdiňiz sebäbi ustad halipalar bärde de ba. Ne Şahmet Bäşiýew işledi bir onun tejribalyk gyjakçy halipa Bayram Murat ba. Ne bilmedik adamyz soraýar halipa şunu şeýlerek aýsam näli boray diýip sebäbi bu sag sungat aýdym myň hiç gutormaýar. Bu sebäbi ummanla öwrüňiňe da sen onun yaşlara da şu tecrübeni bersen, hasam bizim sunugotumuz yine de pazarlap ösür. Kahraman, mehriban arkadamız bize hemme mümkinçiligi döredip berdi. Şaher paylar yapıp dur. O ne yan yakynam şol medeniyet sunugot işgärlerine ulu şaher paylaryny yapdy. Yine teleýär markasy bilen gördük. Halkymyza ruhly lezzet paýlayan aýdymlar, sarlar bugünkü günnä usatlaryň diline dessan bolup ýanglanýar. Söhbetdeşligimiziň şu ýerine bize miras galan aýdymlar barda, usatlardan miras galan aýdymlar. Bir wakal sesinde ýerine ýetirip berseňiz. Tebigat beripdir sana bir ajaýyp gülüm, sen gödeliň serbi boýlym şahyrlara gadarlar. Sen gödeliň serbi boýlym şahyrlara gadarlar. Yüreğimde yanıllar görmesim men gülleğin. Aşığını yakma ile zuan kalbim senleği. Aşığını yakma ile zuan kalbim senleği. Gel sevgilim gel çıkal gel ovamın elisi. Oy başın yığsın bize can çekramın gülü aylası. Oy başın yığsın bize can çekramın gülü aylası. Yüreğimde yanıllar görmesim men gülleği. Aşığını yakma ile zuan kalbim senleği. Aşığını yakma ile zuan kalbim senleği. Zor olurum bilen çıksan sekramı çiyrama. Hemmelerden saylayarsın beni koyup hayrana. Hemmelerden saylayarsın beni koyup hayrana. Yüreğimde yanıllar
Aşığını yakma bile zuvan kalbim senne Aşığını yakma bile zuvan kalbim senne Aşığını yakma bile zuvan kalbim senne Töraga adama zihin teviği verilýär, dogry dämi? Şu zihinin üstüne 10 götürüm alym bilen bilim bilen ýetirýän diýäňizde. Sözüňizi halipalardan bir sapa galýan ýaşlarymyz var şu ýerde. Bir maslahat berseňiz. Vokal sesini aýdym ýerine ýetirýän ýaşlar bardyr. Estrada ýoluny aýdymlary, dutar saz senedini, tar saz senedini, umuman sunugodymyz dürlü görnüşlerini aýdymlar ýerine ýetirýän ýaşlar sunugody ýüreginde ýaşadýarlar. Ýene şu ýaşlarymyza bir gowy maslahat berseňiz. Tejribelerimi aýdýanna özüňi gowy ukyň almaly. O soğuk saatler imeller, o iyip üstüne yatmak bolanok, o iyenden soň gönüp 1 saat, 2 saat aýdym aýtmak bolanok. Sebäbi şol aşgazyňa doly baryp ýetenok. Onuň köp ýöremeli gecelerine aşam ara şo iyenden. Salkyn howada, ha? Salkyn howada. İrden hiç wagt aýdym aýtmalylar. Ir bilen. Sebäbi hemme bedenin uykuda da sen. Şol yankı gün ortadan naharından soň aýdyp başlasan ana gowy bolýar. Köpräk sport bilen meşgullanmaly, her hili maşyklar etmeli. O zat umuman adama iňleri zat şol. Velosiped sürmeli, başarsan köpräjik. Sebäbi şu hemme en namzanyň işlemeli. Bedenin ähli ýeri hereketde bolýar. O hereketde bolýar. Onuň köpräk yüzmeli, suwda. Döwrat suw topumlary açylyp berildi. Haýsyna gatnasyň elde gatnap, ine şol maşyklar ýerine ýetirip özüňi goramaly, gaty gyýyrmaly, ýoşa gurlaşmaly, gurlaşaňda da sagdym bolmaly bedenin. Onuň üçin hem hökman sport gerek. Ýaş aýdymçylar bar da, Mekan Nargulaýew we Melis Murat Durdiýew. Man kän bizde ýaş aýdymçylar, zihin aýdymçylar. Şolary da bir arzu edýänler şu özlerini seýisläp çapyljak atýaly, özlerini taýynlap gelecekde bir ulu bayraklara, halipalar bilen duşmak meselesini men şolary arzu edýän. Kimem bolsa birine arzu edilende hemişe yürekden çykýar. Yürekden çykan sözem ýürege barýar diýilýär-de. Hakykatdan hem şeýle. Ýaşlarymyza eden arzularyňyz üçin size köp sag bolsun aýdýas. Bir mümkin bolsa söhbetleşmemiň şu ýerine hormatly prezidentimiziň bize häzirki döwürde bir döredän mümkinçilikler esasynda bir buýsançly gurrunlagyny meşsek. Halipa şäherlik ýoluny dikeldip beren gahrman, mehriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýan, jany sag bolsun. Her bir tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Biziň ýurdumyzda diňe asudalyk, parahatlyk bolsun. Benim süydüm, süyülmedik zuvani Menden başka baktı barın bilmedim Yönümde ayasınla dostlarımın Söyü hakta sökvetini dinledim Yönümde ayasınla dostlarımın Söyü hakta sökvetini dinledim İnni bilelimden yar yarınaydım Özümden monçoğul yan bilye Yöne tekrarlara çıkamda yine Özven güzel aydımı yine dinleye Yöne tekrarlara çıkamda yine Özven güzel aydımı yine dinleye
Yollum yaktı dünyada, menden başka bağlı barın bilmedim. Yöne ot başına dünyani unudu, bağlıların söhbetini dinledim. Yöne ot başına dünyani unudu, bağlıların söhbetini dinledim. Yok minmuni bilyeşli dedim o, adamlara kulak asman bilmedim. Bir gönlüm kıyın anlamasaydım kavanım, atlıların söhbetini dinledim. Bir gönlüm kıyın anlamasaydım kavanım, özgelerin söhbetini dinledim. Özgelerin söhbetini dinledim. Özgelerin söhbetini dinledim. Size köp sağ olsun aýdýas. Elmi dama owazyňyz hassa belentliklerde ýanglanyp bir belent maksatlar nazarlayan sunugat ýoluňyzda da üstünlikler hemraňyz bolsun. Janyňyz sağ bolsun. Sağ olun. Mehriban watandaşlar, görüşimiz ýaly bugun kunna hormatlar gadamyzyň saýasynda sunugadymyz galkynýa. Vakal aýdymlarymyz ýerine ýetirmäge, halipalardan öwrenmäge ul mümkinçiliklerimiz bar. Usat aýdymçy Töre Şabasan hem bugun kunna öz halipasyndan öwrenen aýdymlaryny bize gepleşigimiziň dowamyna ýerine ýetirdi. Durmuş tejribesini biziň bilen paýlaşdy. Ýaşlara gowy maslahatlar berdi. Elbetde şunuň ýaly halipa şähertlik ýoluny bize dikeldip beren Türkmen sungatymyzyň hak howannary, gahrman arkadamyda köp sag bolsun aýdýas. Gepleşigimiziň ahyryna siziň ähliňiziň tutýan tutumly işleriňiziň rawaçlyklary beslenmegini arzu edýäs. Şeýle ýaşy arzu niýetler bilen gepleşigimiziň şu gedek sany geçirip oturyas. Yine de yayında duruşyançak, hoş, sağ olun.